Özbegistan'ın raýatları Türkmenistanyň çägi arkaly Eýrandan evakuasiýa edildi. Özbegistanyň Daşary işler ministrligi ýurdun raýatlarynyň bir toporunyň Eýrandan Türkmenistanyň çäkleri arkaly Üstäşir ýygyna gaýtarylmagyny gurady. Özbegistanyň Aşgabatdaky we Tehrandaky diplomatik wekilhanalarynyň Türkmen tarapy bilen utgoşukly hereket etmegi netijesinde ähli zerur wiza we ulug meseleleriniň dessin çözülenligi bellenilýär. Netijede Özbegistanyň 41 raýaty Tarağys, Serahys we Gowdan Bajygyran serhet geçelgelerini sag-salamat kabul edildi. İlçixananyň işgärleri olaryň barmaly ýerine çenli howpsuz uğradylmagyny üpçün etdiler diýip habar aýdylýar. Özbegistanyň Daşary işler ministrligi diplomatik wekilhanalaryň we türkmen tarapynyň sazlaşykly hereketleriniň sewit döwletleriniň arasyndaky ýokary derejeli ynamyň we hoşniýetli goňşuçylyk gatnaşyklarynyň aýdyň subutnamasydygyny nygtady. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onu Türkmen portal bilen galyň. Bize agza bolmaklygym unutma.